Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko tornado raketalary Ukrain harbylarynyň ştablaryna we Kramatorsk şäheriniň töweregindäki ýaşaýyş jaýlaryna gelip uranda bir topar zaýaçylyk boldy diýdi. Bu barada kardeşim Ýoşanan Nuranyň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Prezident Petro Poroshenko tornado raketalary Ukrain harbylarynyň ştablaryna we Kramatorsk şäheriniň töweregindäki ýaşaýyş jaýlaryna gelip uranyny bir topar zaýaçylyk boldy diýdi. Ukraina hökümeti 10 fewral edilen hüjümde adından 15 adamyň öldürilendigini we 60-dan gowrak adamyň yaralananyny aýtdy. Poroshenko 10 fevralda parlamentde bu hüjümde antiterror operasiýanyň baş ştabynyň we bir neçe ýaşaýyş jaýynyň urulanyny aýtdy. Kiýew Günüň Ukrainada orsiýetçi separatistlere garşy alınıp barlayan söwgeşi antiterror operasiýa diýip adlandyrýar. Ol asuda adamlaryň arasynda da harbylaryň içinde de yaraly bolanlaryň bardygyny aýtdy. Kiýewiň kontrollugyndäki Donetsk regional administrasiýasy raketalaryň Kramatorsk şäherinden 50 kilometr çemesi uzakdaky Harlyukadan separatistleriň elindäki ýerden atalanyny aýtdy. Separatistleriň öz-özüne berilen goranma resmisi Edward Basurin golgoloňçylaryň Kramatorska zar vurmanyny, bu şäheriň olaryň ok geterinden daşladygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň Ukrainadaky elçisi Jeffrey Piat bu hüjümi ýazgardy. Ol Twitter'de biz Orsiýet tarapyndan gollanýan separatistleriň Kramatorsk şäherini asuda adamlaryň ýaşaýan ýerlerini topa tutmasyny ýazgarýar diýdi. Bu raketa hüjümi parahatçylyk baradaky diplomatik tagallarlaryň güýçlenmegini, Günüň Orsiýetiň prezident Vladimir Putin edýän basyşynyň artmagyna getiren bir aýlyk gylgyn töweşden soňra edildi. Birleşen Ştatlar we NATO Putin golgoloňçylara berýän gollugyny betetmäge hemde Ukrainada goşunlaryny we ýaraglaryny ýygyna çykarmaga çagyrdylar. Geçen hepde Kiýew hemde Moskwa tapar edip parahatçylyk teklibini hödürlän German kansleri Angela Merkel we Fransuz prezident François Hollande 11 fevralda Belarus paýtagty Minskde Putin we Poroshenko bilen duşýar. Emma bu gepleşikleriň perspektiwalary aýdyň däl. Konfliktin iki tarapyndakylar hem teklip edilýän gepleşiklerden öň özleriniň söwgeşde üstünlük galanýanlyklaryny aýtdylar. Washingtonda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama eger diplomatiýa uruş soňlamagy başarmasa özüniň Kiýewe gorunç ýaraglaryny iýermegin pikirini edýändigini aýtdy. 9 fevralda German kansleri Angela Merkel bilen gepleşiklerden soň Obama özüniň diplomatik çözgü çinlik hem mümkin diýip umyd edenligini aýtdy. Emma Orsiýetiň Minskde sentýabr aýynda Ukraina babatda boyun alan borçlaryny bolanlygy anyk diýdi. It's clear that they violated just about every commitment they made in the Minsk agreement instead of withdrawing from. Olaryň Minsk ýaşagyna boyun alan borçlarynyň tas ählisini bolanlyklary açyk. Günüň Ukrainadan çykmaga derek Rus goşunlary ol ýerde bolmaklaryny, separatistlere tälim bermek we hüjümleri utgaşdyrmaga kömekleşmegi dowam etdirdiler. Öz ýaraglaryny ýygyna çykarmaga derek Orsiýet ol ýere hasken tanyk bronlyk harby tehnika we agyr toplary iýerdi diýip prezident Obama aýtdy. Armored personnel carriers and heavy artillery. Prezident Putin özüniň günwatar ultimatumlaryna ýan vermejegini aýtdy. Putin 10 fevralda Rus diplomatlaryna iýeren telegrammasyna bize her näme kän başy edilenligine garamazdan öz halkynyň düýp bähwitlerine hyzmat etmek üçin global howpsuzlyk we durnukullyk çäkler içinde Orsiýet özüniň garaşsyz daşar siýasatyny dowam etdirir diýdi. Ukrainanyň harby sözçüsi Andrey Lysenko 9 fevralda Orsiýetde soňky 2 günlükde Günüň Ukraina goşmaçy 1500 esker we ýene 300 harby tehnika iýermekde aýplady. Ukraina prezidenti Petro Poroshenko geçen ay Ukrainada 9000 çemet Rus eskeriniň we 500 sany harby tehnikasynyň şol sanyna tanyklaryň grad raket atyjylarynyň agyr toplarynyň bardygyny aýdypdy. Orsiýet aýdylýan subutnamalara garamazdan Ukraina goşun we ýarag iýerenligini ret edýär. Ukraina baradaky soňky täzelikleri kardeşim Ýoşanan Nuranyň dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iýerläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Habarlar gündelik programmamyzy türkmen sany değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs.
Dünýäni 10 ýanwarda Adatlyk radiosu Lebapda vilayatynyň käbir orta mekdepleriniň okuwçylaryna özbek we türk telekanallaryny görmezlik maslahat berileni barada habar beripdi. Ma'lum bolşal Türkmenistanda Sputnik antennalary arkaly türk we özbek telekanallarynyň başga hem ençeme daşary ýurt telekanallaryna tomoşa edip bolýar. Eýsem Lebapda türk we özbek telekanallarynyň il içinde meşhurlygyna näme sebäp bolýar we deýişli resmiler näme sebäpden ulaytada şu telekanallary tomoşa etme maslahat berýärler. Kardeşim Gödel bu soralar bilen gyzyklanyp Lebapda habarçymyz Osman Halif bilen söhbetleşýärler. Osman ağa, Lebapda özbek we türk telekanallarynyň il içinde meşhurlygyna näme sebäp bolýar? İlki bilen sebäp bolýan zada şu Türkmen telewizionynyň 5 kanaly bar. Şoňa bir tomoşa edere zat ýok diýerler. Da haçan açsan şo bir zady gaýtalýarlar özüm hemme kanalyň gepleşikleri meňzeh diýerler. Ýine şu ilki bilen sebäp bolýan ýagdaý şu. Onsoňam şu türk özbek telekanallarynda bir adamları kızıklandırıp biləýjek bir adamların bir höwes bilen dinläýjek zatlary berilýär da şolarda soňam ýene de bir zat şu häzir ýaşlar çağalaryň arasynda rus dilini bilýänem ýok da ýa-da o çağalaryň arasynda soň o türk dili, özbek dili, türkmen diline ýakyn bolansoň şo gepleşikler özbek, türk telekanallarynyň gepleşiklerini dinleýärler de. Ýene sebäplere göre. Osman ağa, indi şolary görmezlik barada duýduruş berilmegine näme sebäp bolýar siziň pikiriňizçe? Näme üçin häkimetleriň göwünden turanok yerli ýaşaýjylaryň, ýaratynan çağalaryň, mekdep okuwçylarynyň şu telekanallary tomoşa etmegi? İlki bilen şu türk dilde hemmesem çağalar hökmany suratda nämäni öwrenmeli diýerler. İngiliz hem rus dillerini öwrenmeli diýerler. Şonuň üçin rus kanallaryna gadaganlyk girillenok. Bu bir. İkinciden hem soňra häzir şu Türkmenistanda ýa-da Lebapda vilayatynda her maşgalada diýen ýaly bar da Türkiýe gidip işläp ýöreni, ýa işläp ýörendir, ýa işläp gelendir. Ana şonuň üçin çağalaryň dilleriniň arasynda da käbir türk sözleri gaçyryp gürläp başlaýarlar. Meselem bir mugallim diýdi, türkmen dili edebiýaty mugallim, bir okuwçy ejes türkçe işläp gelen eken de, şu ejesem sözüniň arasyna gaçyrýan eken, o çağasam gaçyryp başlapdyr da türk sözlerini gaçyrýar diýe. Ýene şondan diýip näme diýerler de. Diýmek yerli ýaşaýjylaryň dili üýtgýär diýip şo sebäpden. Şo sebäpden soňam Türk medeniyeti, soňra özbek medeniyeti, özbek saz sungaty, türk saz sungaty çağalaryň arasynda, ýaşlaryň arasynda gaty meşhur. Onsoň şu bir hilin öz milli saz aydym sungatymyzy basýar diýip näme diýenlerim bar. Şu resmi kanallarda görkezleýän şu aydym sazly gepleşiklerde de şu türk sazy ýa-da özbek sazy alınýar da şoň üstüne türkmençe näme diýerler? Türkmençe sözlerlerini şu sazlar ulanyp türkmen telekanallarynda şoň ýaly sazlar, aydymlar goýberýär. Radioda da şoň ýaly. Ine onsoň şu resmi saýda näme bolmasa da çağalaryň özbek, türk sazlaryna maýil bolmagynyň sebäpleriniň biri şu da. Kardeşim Gödel'ün geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Lebapda vilayatynyň deýişli resmiler okuwçylary türk özbek telekanallaryny görmezlik maslahat berýän çäresini türkmen ýaşlaryny ýalňyş maglumatdan we nädogry bilimden gorap saklamak bilen düşündirýän bolsa-da, mektep okuwçylarynyň enatalaryna berilen täze maslahat ýa-da tawşyryk biziň adathabar.com web sahypamyzyň Facebookdaky sahypamyzyň okujylarynyň arasynda ýeti tesvirleriň ýazylmagyna sebäp boldy. Bu barada kardeşim Ýowşana Nurwanyň taýýarlan maglumat Lebapda vilayatynyň käbir mekdepleriň okuwçylaryna özbek we türk telekanallarynyň gepleşiklerini tomoşa etmezligiň maslahat berileni barada habar Adatlyk radiosynyň internetdäki sosial ulgamlardaky sahypalaryna berýän okuwçylarda uly gyzyklanma döretdi. Bu täzelik çap edilenden soňky 24 sagat içinde gelen ýüzläp seslenmäniň içinde habaryň çynlygyny sorak astyna alýanlar ýa-da onu gollaýanlar azlyk. Emma bu diýilýän çäklendirmeden nägile bolýanlar judaken. Bu habar okuwçylarymyzyň arasynda jedel çekişmek hem döredipdir. Masal üçin Nurik Topar bilen Ýaşar Arslanyň arasynda giden çekişmede gapma garşylykly pikirler aýdylýar. Ýaşar Arslan Nurik Toparowa gardaşym, seniň halkyň dogry zatlary öwrenmäge bilmäge haky ýokmy? Türkmen halky bu dünýäniň insany dälmi? Siz näme üçin Adatlyk radiosyny bu hakykatlary ýazýan üçin gutlamaýarsyňyz diýip ýazýar.
Nurik Saparov ona türkmen nälerligini, onuň işi bolmalylygyny ýatladýar. Emma Yaşar Arslan bu meniň işim. Türk jemgyýetleriň medeniýet türlügi barada ilmi şäherlerini jogap berýär we Türkmenistanyň ýagdaýy gowulýanlygyny aýdyp, gaz inženerliginden ýokary bilimli arkadaşyndan işe girjek bolanyna 10.000 dollar para soranlyklaryny, innonyň Gollandiýada aýda 4.500 euro aýlyk alýanlygyny ýazýar. Gülçehre Hamraýewa halky elinden gelýärçe edýärler. O sebäpden herkes ýurtdaşyna gatşýar. Ýaňy dogan bäwekleriň adyny hem döwlet taksa geň görmerini ýazýar. Aziz döwlet Facebookda adamlara asuda ýaşaýyş ýok diýse, Muhuddin bolup inni muňa da nobat geldimi diýip soraýar. Nargiz Hüseyinowa bu ýagdaý maskaraçylyga atlandyryp, toýbetse Murat Galanlar bu ýagdaýyň türkmen milleti oýanýança dogam etjegini belleýär we Türkmenistanyň özbek milletiniň geljegini we medeniýetini ýok etmäge çalışýarlar diýen pikiri öňe sürýär. Ol bu pikirni türk we özbek telekanallaryny görmezlik maslahatynyň marda Balkanyna we ahalla berilmän etnik özbekleriň ýaşaýan ýerlerine berilmegi bilen delillendirmäge çalışýar. Nigar ýylly da atly okujymyz yok, aslında halkymyzyň göz açylmasyny ýapýarlar, muny ýapýatsa, özüni ersar türkmen gyzyp at takan okujymyz bu habaryň ýalanlygyny öňe sürýär. Kanuny kabul edilmedik zady bir samsyk sizi özükdirmek üçin 2 kelam edýär. Sizem ananyşyp bolar ýalyp olaýdýar. Soňra Facebookda beýleki teswir ýazanlara ýüzlenip, daha şoguzda Lebapda ýaşaýanlardan sorap görmegi maslahat berýär. Meniň maşgalamyň köpüz morlum. Olar beýle zat ýok diýip güllüler diýip ol azatlyk radiosyny ýalňyş propaganda daýyplaýar. Bu hil çaklamany öňe sürýän okujular ýagny arab ýurtlaryna bolan halk golgolaňlaryny ýatladyp, nankörlük etmezligi maslahat berýänler başga da bar. Emma iskenler diýar atly okujularymyz bu pikire garşyk gärler. Mesal üçin diýar Türkmenistanyň milletçiligiň ösenligini aýdyp, goşun gurulugyna özüne özbek diýip bilenenliklerini ýazýar. Ýöne ersar türkmen gyzy bu hili meseleleriň taryhy köklerine salgylanyp, olary döwletiň däl, halkyň çözmelligini aýdýar. Arslan Turap fatly okujymyz bolsa adamlar görsün, öwrensin hemme. Maşgal eklemek üçin durmuşda özüň nähili alyp barmalygyny öwrensin, göz açylsyn, malýal bolmasyn diýip teskir galyrypdyr. Maglumatly okujymyz olar görmediýän bolsa diýmek gowdat bolmaly ol kanallarda. Bütün türkmen halkyna ýölenýän, öýüňiziň içindäki wakalara garşmaklyga ruhsat bermäň diýär we munyň soňunyň has erwet bolmagynyň ahmarlygyny uydurýar. Lebapda vilayatynyň käbir mekteplerinde türk we özbek telekanallarynyň gepleşiklerini tomoş etmezlik barada berilen maslahat türkmen telewizionynyň prezident Berdimuhammedow tarapyndan ýygdarly tankyd edilýän hiline hem üns çekipdir. Bahar atly okujymyz Aşgabatdan näme dogry bilimi we maglumaty biziň hökümetimiz, kanallarymyz berýär diýip ýazýar. Ol türkmen telewizionynyň görürer zat ýok. Gize günüň arkada ýurdu batyryp barýarlar. Goýun etdiler halky. Olara galsa diňe marşrok etmeli. Marsda ýaşaýan ýalyp Aşgabatly Bahar Azatlyk radiosynyň web saýtynda galdyran teswirini aýdýar. Kardeşim Ýoşana Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siz haýsy ýurdun telekanallaryny tomoşa edýärsiňiz we näme üçin? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzda biziň bilen paýlaşyň, biz hem halk köpçüligine ýetireli. Biziň metbot email beýleki gmail.com email adresimde hatırladyň. Şeýlede biz bu baradaky soragyňyzy Facebookdaky we Kontaktdaky okujylarymyza hem berdik. Häzir olaryň bu soraga galdyran käbir jogaplaryny siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Facebookda aziz atly okujymyz Türkmenistanda Türkmen telekanallaryny göreýin diýdim we tomoş etdim. Şu bir datlary görkeden üçin kanallary öçürdüm. 5 ýyldan soň ýene göreýin diýdim. Şu 5 ýyl öňgörkeden datlary ýöne prezident başga, soň ýene gaýtadan telekanaly öçürdüm diýip öz teswirini belleýär. Laçkatly beýleki okujymyz türkmen kanaly bolmasa bolýar. Ondan başga hemme telekanallary tomoş edýän diýip öz teswirini belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire geçjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook we Kontaktdaky sahypalarymda goşulmagy çağırýar. Bu lomlarda bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Aşgabatyň Göregli köçesindäki 5-nji hünärmentlik mektebi duralgysyna jemgyýetçilik transportynyň gatnawynyň ýolagçylary ýeterlik derejede kanagatlandyryp bilmeýändigi habar berilýär. Duralga awtobuslaryň ýyzlygyna gelýändigine garamadan ýolagçylaryň awtobusda dyknyşyk ýagdaýda tapar etmeli bolýandygy, kä halatlarda awtobusa sygman inniki geljek awtobusa garaşmaly hem bolýandygy aýdylýar. Bu barada taýýarlan ýörüýte maglumatymyzy dinläliň.
Görewli Aşgabatyň adaty köçelerinden biri ve bu köçede yerleşen 5-nji hünärmendlik mektebi duralgasy hem Aşgabatyň adaty duralgarlaryndan biri. İdliğine gelýän bu awtobuslaryň hersi üçin hem duralgada yeterlik ýolagçy bar. Bu yerden umuman Bekre we Daýhan badary aralygyna gatnaýan 6-lyk awtobuslar geçýär. Uzakdan göräýmäge Görewli köçesindäki bu nowatlar ullakan toý märekesini ýatlatýar we bu ýagda 24 saatda adyrdan 2 gedek. Ýagny ertir irden işe gidilýän we akşam işden çykylýan saatlaryna has köp gödeýilýär. Awtobuslaryň ýyg-ýygdan gatnaýandygyna garamadan ýolagçylar epesli wagtlap nowatyna garaşmaly bolýarlar. Onsoň awtobus gelen wadyna olaryň bir-birinden öňe düşjek bolup awtobusa topulma bolsa, duralgarlarda inne tebii ýagdaýa öwrülip gidipdir. Ýolagçylaryň çaktanaşa köplügi derarly awtobuslaryň gapylarynyň käte zordan ýapylan gedekleri hem bolýar. Dıknaşyk diňe awtobus duralgarlarynda nowata duran adamlaryň arasynda däl. Awtobusa girmek başaran ýolagçylar hem arkaýyn gidip bilen oklar. Bu dıknaşyk awtobusyň içinde hem dowam edýär. Şeýle dıknaşyklara Aşgabatda mundan odalam şaýat bolnardy, emma soňky döwürlerde munyň ýaly ýagdaýlara ören köp duş edýär. Onuň sebäbi we bu ýagdaýy düzeltmek üçin nähil çäreleriň görülýändi hakda resmi taýdan hiç ýyly düşündiriş berilmeýär. Emma ýyl arasyndaky görüňlerden çen tutulsa, munyň bir sebäbiniň hökümetiň hususy ulaglaryň eýelerine garşy alyp barýan ýiti çärelerdir diýmäge esas bar. Soňky bir näçe aýlykda hususy eýçilikdäki ýolagçy mini awtobuslar, ýagny ýyl arasyna aýdyrşýaly marşrutkalar we Aşgabatda giňden ýaýran we adamlaryň öz ulaglarynda ýylata taksi hyzmatyny etmek ýaly mümkinçilikleriň gadagyny edilip, olaryň litsenziýalarynyň ýatyrylmagy ulag problemasyny hassa ýitileşdirdi. Aşgabatyň käbir tewitlerini jemgyýetçilik transportynyň ýetmezçiligi edýändigine garamadan, geçen ýylyň maý aýynda hususy eýçilikdäki ýolagçy mini awtobuslaryň gatnawy togtadylyp, olaryň litsenziýalary ýatyrylypdy. Eýsem hususy eýçilikdäki şol mini awtobuslary häzirki wagt näme boldy? Kärdeşim Gödel bu soraw bilen gyzyklanyp, Aşgabatly synçy we grajdan aktivisti Nurwerde Nurmamadowa ýüzlendi. Nurwerde, Türkmenistanda mini awtobuslara geçen ýyl girdilen çäklendirmelerden soň şol awtobuslaryň gatnawy nähili boldy? Şu gün şol awtobuslar köçelerde görünýärmi, ýolagçylara gatnadýarmy? Şol çäklendirmeler döwründe olaryň gatnawy kesildi. Olary görewçilik gaty güýçlerini olar ýoly çykmasy edildi. Emma wagtyň geçmegi bilen olar ýolagçy gatnawy yeterlik derejede üçin edilmedi. Olaryň ýola çykmagy ýolagçylar üçin hem döwlet üçin hem ýerwetdigini düşündiler. Şoň üçin olaryň ýola çykyp işlemegine arda kämni göz yumdylar. Häzir olaryň epesi bölegi işleýär. Olar şäheriň içinde gatnaýarmy, daşynda gatnaýarmy, şahsy taýdan ulalaşyp gatnaýarlarmy ýa-da olaryň belli bir durýan duralgalary barmy? Bahasy, tölegi hem marşrutlary barmy? Çok ulalaşyp sürücü bilen ýolagçyň arasynda ulalaşyp, şo şahsy mikro awtobuslar mudama ýolagçyň talabyna laýyk işleýärler. Şolam bir ýolagçy üçin hem gowy bolýar, şol şahsy ulagly sürücüler üçin hem gowy bolýar. Eger jygyrlygy gatnaýan mikro awtobuslar işlejek bolsalar, olar öňkü marşrutlarynyň ýoly bilen gidýärler. Olar öňkü duralgalaryna barýarlar. Şu taýdan ýolagçylar alyp gidýärler. Eger de şäheriň daşyna gatnaýan mikro awtobuslar bolsa, olar esasan tekawadarynyň ýanyna umumy awtobus duralgalynyň kapitalyna baryp, gaty bir göze ilmän şu taýdan ýolagçy alyp gidýärler. Nurwerde indi şol mini awtobuslaryň gatnawy resmimi ýa gizlin ýagdaýda amal aşyrylýar? Yo, olar resmi diýip bolmaýar. Eger resmi gatnaw boljak bolsa, olarda marşrut kartalary bolmaly, marşrutlarda işlemek üçin litsenziýalar bolmaly, üstesinde olar patent tölemeli. Emma olarda şolaň hiç hem ýok. Şaýda bir rady belläp geçmeli. Şu kesiplik hem işleyenler için oňaýsızlyk berýär. Üstesinde döwletem olardan patent alyp bilmän özüne geljek halgytdan daşlaşmaly bolýar. Şu iki tarap üçin gowdýar. Awtoinspektorlar bolsa bu arda käni göz yumýarlar, sebäp çekmesen boljagam däl.
Kardeşim gözelin geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, jemgyýetçilik transportynyň gatnawy bilen baglanşykly siz nähil tejribeleri başdan geçirýärsiňiz. Bu barada bize görüň beriň. Biziň metbuat email belisi gmail.com email adresimde haturadyň. Aşawadyň köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň käbir girelgelerine elektron gulp oturdurýany habar berilýär. Umumy girelgelere kesek adamlaryň girmeginden goraýan bu elektron guraly beýleki ýurtlarda giňden ulanýar. Emma olaryň oturdurmagy Aşawadyň ýaşaýjylarynyň ençemesine nägileligi döredenden aýdylýar. Eýsem munyň sebäbi näme? Bu soraw bilen gyzyklanyp kardeşim gözel Aşawadyň ýaşaýjysy ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanmurat aga, soňky döwürde Aşgabatda ýaşaýyş jaýlaryň ençemesinde elektron gulplaryň oturdurýanlygy barada habar berilýär. Şeýle jaýlaryň biri siziň ýaşaýan jaýyňyz. Emaraýatlar şu ýagdaýdan nägilelik bildirýärler. Şol nägileligi näme sebäp bolýar? Siz öz misalyňyzda görüň beräýsiňiz. Baş sebäbi şol oturdurýan elektron gulplar bir döwlet idaralary aýdaly ýaşaýyş idarasy dom problemi ýa-da etraf häkimliginiň karary esasynda däl, özüm şol döwlet idaralarynyň bütünlüğü bir haber ýagdaýdy, hem de ýaşaýjylarynyň da tas ählisiniň bir haber ýagdaýyna alyp barýarlar. Diňe şolatlar çekilip uranyň soňra haberli bolup galýan. Şüpheli näme adamlar işleýär. Şolatları çekmäge, elektron gulplaryny oturtmagy ellerinde ne ruhsatları var, ne de şol işler amal etmek üçin döwlet tarapyndan berilen lisensiýa da ýok. Amanmurat, indi şeýle gulpy oturtmak üçin öýme-öý aýlanyp ýaşaýjylaryň razylygyny aldylarmy? Ýok, beýle zat ýok. Olar şol amal edilen işin anyk faktyny öňüne goýup, biz size şu zatlar geçirdik, şunça da çykdyjy edildi, adam başyna hozurluk başyna da şunça tölemelli diýmäge taýinlik görülýär. Goňşy gorumlaryň käbirini eýýämden aýdypdyrlar. Kezinden Amerikan dolarlarının $70 taýinlamaly bolarsyňyz diýipdirler. Amanmurat aga, egerde siz ýok men tölejek däl diýseňiz näme bolar? Men tölejek däl diýsem elbetde o menen näme boljagyna bilemok, ýöne barbyr şokulup oturdularmy diýen sebäbi öňdürmüşde gören tejribemi. Ýaşaýyş jaýlarda haýsy da bolsa gurallary oturdup, ondan soň raýatlardan pul talap edilmegi bilen bagly nähili tejribeleri baştan geçirdiňiz? Bundan 3-4 ýyl bolan elektrik geçirjileriň juda könüllü üçin hem de geçirjiliginiň tez derecede bolanlygy üçin olary çalsyrdylar. Çalsyrlarynda da şo her giýrelgäniň ýerdemine elektrik şiitleri var. Şonun transformator aralygyna ýörüýte siýimler çekdiler. Ýa-da ýanynam her hozurluk başyna şunça manatdan tölemelli Ömür uly suwmany atlandyrdylar. Ondan bize gaty gen görünýär bir sebäbi biziň jaýlarymyz entek privatizatsiýa edilmedik, döwlet täzeliklerini jaýlar. Ondan muň tertibini saryp ýerlek görsek, geçirilen iş üçin zähmet takym, geçirilen kabelleriň bahasy döwlet tarapyndan tölenen ekenine şonu geçiren döwlet täzelikleriniň elektrik energiýasy karhanasy guramasy galyplyk bilen özüne galanj etmäge finansypdyr. Amanmurat aga, indi gapylara elektrik gulpyň oturdulmagy çykdyjylardan başga nähili kösençlikleri döredir diýip howatyrlanýaňyz. Inmerkdi günne gaziýet jurnallary getirýän paştalyon var. Şol giýrelgäňe giýip biljekler. Ondan da o knopkalarym şol elektron gulplaryň kwartiralar üçin netlenen nokotlarym ol edil kwartiraň içinde däl eýsen liftin öň ýanyna piýada ýörelýän baskançak bilen liftin aralygyna boşluk meýdan bar. Ine şo taýda oturdurjakmyşyn, onuň bolmanyny 3-4 diýwar araňa düşýär. Sen onu eşitjekler. Kardeşim gödeliň Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen Habarlar gündeligi programmamyz hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sehra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.